Diýen başlapdyrlar bular. Gelecek cemaatleri gelecekler ama. Bolmaz şeýlemi? Gara kir görer ýalyla. Aya brat kayan. Menem internetten taptım. Ata, bir kagap dik gideli berdi men bu hapaçylyga bolamok özüň bilýän ha? O ýala insan beýle köýmüde var ýa-da aratda jeýlikde. Özüň howly diýdiň ene howly. Esip bolsa gulpäp ederler onu aşmyn. Ýöne edip kayan. Eşdäňmi? Selam. Selam. Wa aleykumselam. Olmaýar da. Oğlan. Başlarını tam diyem atma. Başlarmı doýdurman atlan öňüň başlar. Aydan da kalktım. Açmadım onu oýlamy başlar verdik. Ay o tuxum brat köprak ýataýasa. Öz elimizde krat. Ay bolan. Omar falan. Nememe açan diýne sen başçydamy? Yo, başımda vuruşsun lan. Sen ne başçydamy? Yo, ben. Han başçydym. Başım merde semet suratı. İnşallah. Näce yetişýäňizmi? Oğlanlarım gelýän, kömekleşýärler. Üt oldu. İşgär diýen ogo. Başlyň nerede diýen? Amza sol başsın bunu. Amza sol bedin başsın. Şoňra vuruşsun. Arança. Böyle. Başık. Ha, bolu bar. Assalamu alaykum. Wa aleykumselam. Olmaýar da. Huda şükür. Kemalcan. İşlebirin siz. Yan qaydy. Şundan başça senle. Ağam basık ben. Sen bilen ulaşdyrma. Edil men bilen urlaşdym. Özüň iş ýapýarsyň. Ya işgäriň ýokmy işgärle? Ya bağım 10 sanymma, 15 sanymma. Ene kiçik ustan kömekçisidim. Soň usta boldum. Soňra Hudaýyň kömegi bilen işimi ulanyp barýar dagam. Ene başlygam bolsak işlemesek bolan oga. Gençe edil diýişiňi diýal bolar. Gorka. Emme suratlar. Ene gençe alym. Ene bilne bärleri. Ene bärik ene bil. Näde dittin? Owy ýöne diýilşýär bolarmy datla? Bolmasa ýekdirip täzen tallyrsa. Ha? Düşündim ağam. Arkayn bolun. Diýişiňi diýal eder. Mesele bolma gençe. Arkayn bolun. Oğlanlaram işläp otura gelerler beýlik oğlanlaram. Var sen maşina var benim. Neyle oğlan etin? Öz başına ne gence gördük. Ben o sorukta iletecek konuma. Vah ağamızdan bağışlarım da. Gençe ben gör aytynmydım, begen aytynmydım da ağam. Hey, gelinler dersinsizde kapyan o üstüvaşın kapı. Men bir yer gidip var ya neyle oğlan etin? Başına mengden o var. Başına kıdavır dillerler mi? Ya sen gelin olmadı biten okmuş. Ay bu orada başlık deyip bulalım. Ağam yekecemin. Ay nenlerden ay sana. Ağamcan. Doğruyum aytsan. Oğlanlarım başlık diýerler, aşolarda başlyk diýdirmejek bolýan. Şular ýaly eşigi ilmide ama giyip beremdik. Doğru düşün ağam, oňa demese biz hem giyinýär. Bak şu işi halalca edip çağılamada şu kelimiz bilen halalca giydirjek bolýar. Şoň üçin özümüz işleýär ağam. Hudaýa ýakyn adamlaryň bir diýipdir ağam. Malym ýalan, mülküm ýalan. Gel biraz güýmenipdir. Şoň üçin güýmenip bers. Başlyklygymyz ýadymdan çykyp gidýär. Öz işimi söýemsoň özüm maslaýan ağam başyny. Ýalňyş düşünme ağam. Men sana akıl berjek bolmadym bağışla. Öne hiç zadyňam, hiç kimiňem baky däldigini aýtjak boldum ağam. Esip bolsa, howlyňyzy gowlar. Arkayn bol. Sen neyse, şu mukadiptir özümizden çıkar.